Biri ýaş ýigit, beýlekisi ýaşajyk oglan bolmaly. Şo wagtky ýaş ýigit hormatly Berdimyrat agamyz. Ýaşajyk oglan bolsa biziň Beglimiz bolmaly. Iki dostdan aýra düşeli bäri ýarym asyr wagt geçipdir. Görşüňiz ýaly, biziň şu toýumyzda köne dostlar biri-biri bilen tapyşdylar. Hawa, söz sizdendir Berdimyrat aga. Köp sag boluň, sag boluň. Gün geldigiçe adamlaryň gylyk-häsiýeti özgerýär. Ýyllar köne däp-dessury üýtgedýär. Men öz obama gaýdyp gelenime şat. Seredip otursam bu ýerde köp özgeriş bar. Gowy ýaşamagymyza ýardam etjek zatlary biziň gartaşan elimizden kabul etmegiňizi ýüregimden arzuw edýän. Söýgi näzik zatdyr. Ony aýawly saklaň. Bagtly ýaşaň balalarym. Baý wagt diýip geçýär. Biz Begli bilen hoşlaşanymyzda ol bäş ýaşlyja çagady. Geliň bulary ösdürip, kemala getiren ene-atalaryň saglygyny içeliň. Gadyrly dostlar, gadyrly myhmanlar, biziň şu günki şatlygymyza şatlanýanyňyz üçin men sizden köp minnetdar. Indi bolsa dostum Berdimyradyň saz çalmagyny soraýan. Hawa, hawa Berdimyrat aga, çalaweriň, çalaweriň. Men şu gün şeýle gaýgyly sazy çalmaly däldim welin, çalaýdym-da. Bu meň geçmişim bilen baglanyşykly. Men Men muny şondan bäri saklap ýörün. Çagalyk ýyllarym. Meň ýaşlygym ak saýda geçdi. Gijelerine asmandaky patyraşýan ýyldyzlar tüýnükden jyýyklaşyp, kakamyň dutarynyň hoş owazyna bendi bolýan ýalydylar. Meniň çagalyk ýyllarym. Sen misli obamyň depesindäki dury asman ýaly päkizediň. Aly meýdandan öwüsýän salgym ýaly elýetmezdiň. Urug-tirelerden, agzalylykdan, haram işlerden bihabardyň. Hany indi meniň o ýaşlygym? Haçan senden jyda boldum? Men muny saňa getirdim, Maralym. Söýgimizi berk sakla. Berdimyrat, öweý enem göwnänok. Zeleli ýok. Ikimiziň ýolumyz, aý-günümiz Dem alyşymyzam bir. Diňe tirämiz başga. Indi biz näderkäk? Guş ganatsyz ýaşap bilmez. Adam umytsyz. Hemmesi düzeler, Maralym. Ýar geler. dikip boldum. Henizem gelenok. Bu günem gara bermezmikä? Bihaýa! Dur bakaly, seni satyp mazalyja gönenerin. Al oglum çaý iç. Birine gargajak bolsaň oglum bagşy bolsun diýäýmeli eken. Muny näme üçin eje? Wah, bir gitseň gaýdyp köwlenmelidir öýdemok. Elmydama ýat illerde sergezdan bolup ýörsüň. Seň uzyn boýuňa meňem guwanasym gelýär balam. Mähriňden bir ganaýyn balam. Eje, seň aýdymyň il-günüň göwnüni göterýär. Düşünýän balam, hemmesine düşünýän, daşyňdan guwanyp ýörün. Ýöne ynha, ýekeje düýämiz bar bol, şonam ýatagyna getirer ýaly adam. Ýa, eje, senem aý. Hälem bar düýäňi gaýtaryp gelýärsiň bolmaýamy? Berdimyrat jan, saňa näme boldy balam, ýüzüň ýaman salyk görünýäle. Bu göwnüňe eje. Ýok, göwnüme däl, näme boldy? Bilemok. Eje men köp obalarda boldum. Hawa. Toý-meýlislerde dutar çaldym, aýdym aýtdym. Emma şu sapar hiç maňa seň gül diýip kem gidenler ýadyma düşenok. Eý Allajan! Tireleriň arasyndaky köpden bäri gelýän agzalalygyň ody saňa-da ýeten ogşýa balam. Ýöne kep onda däl. Ynha biziňem baýlaryňky ýaly agyp-dönüp ýören goýunlarymyz, düýelerimiz bolsady. Eý-gul diýip seljerip durmazdylar. Beýle baýlar üçin eými, gulmy parhy ýok-da. Hawa, balam, baýlar üçin esasy zat pul. Eje, näme üçin garyplar dutar owazyny Altyn puluňkydan eý görýä. Wah, men näbileýin, balam. Çünki dutar, olaň gamly göwnüni şat edýär. Yşga düşen ýüreklere teselli berýär. Olara ganat berýär. Hany şu dutary ber. Maral, salam. Gorkýarmy? Ýok-la. Maral! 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 Oho! Eline saglyk täze eken-ow. Bel, hany, bu tapgany saňa kim tikdi? Maral. Şeýlemi? Gör nähili oňat dakýa, a? Hany sen aýt, dutar çalmany öwrendiňmi? Ýok. O näme üçin? Özüm öwretjek diýip öwreden aga. Şeýlemi? Öwreden diýen bolsam hökman öwrederin. Indi sen ho diýýän bolýaňmy? Şony gaýtaryp bilýäňmi? Oňa gaýtararyn aga. Berekella, bar onda gaýtar diýibräk. Aýlan! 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 Dur diýýän! Gaçma! Aýlan! Bararys. Men gorkýan Berdimyrat. Göwnüme bolmasa men Ujyt gaýadan aşaklygyna gaýdyberjek ýaly bolup dur. Aýdýaňmy? Öten agşam düýş görüpdirin. Menem siziň tiräňizmişim diýýän. Eşidýäňmi? Kakamam razyçylyk berdimi? Hawa, kakamam. Öweý enem bolsa, meni ak maýa mindirip goýberýä. Senem maňa bagt hakda aýdym aýdyp berýäň. Indi näme borka? Ak maýa-da bolar, bagt hakynda aýdymam bolar, Maral. Berdimyrat! Maral. Men Maral gitmeli. Waý-eý! Hawa. Bu ýerde daýym toý edýär. Ertir içinde ýola düşmeli. Özüň gowy bilýänsiň, Berdimyrat. Maral, sen gam çekme. Men gaýdyp geldigim, seni alyp gaçaryn, hökman alyp gaçaryn. Wah, Berdimyrat, göwnüme bolmasa menden Akmaýa arany açyp, Uçutgaýa ýakynlaşýan ýaly. Ýok, ýok. Sen näme maňa ynanmajak bolýaňmy? Men tiz gelerin. Men seni hiç kime bermen. Öz gyzym ýaly ekläp sakladym, kemala getirdim. Indi maňa hiç kim gulak asmajak bolýar. Başladyň-ow, ýene şol bir könegiňi tutduň-ow, men saňa bes et diýýän. Oduňyz bilen girip, külüňiz bilen çykdym. Indi bir söz aýdyp bolmazmy? Indi besdir, sabyr käsäm dolandyr. Et diýenimi etmeseň, soň ökünersiň. Onsoňam şu garyplykdan irmediňmi? Gyzyňy baý ogluna berseň, tükeniksiz zadyň eýesi bolarsyň. Bizem adam ýaly ýaşarys. Berdimyradyň näme kemi bar? Aheý, seniň şol ýykmandaň kime gerekmiş? Uýa gör kakasy, adynam tutma. Meň ýeke gyzym bar. Berdimyrat bolsa salyhatly gyzymy ynjamazdy. Arman ol biziň tirämizden däldi. Ýogsam-a. Hum, ol bir ýeň ýorupdyr-da. Baş şol biziň tirämizdenem eken-dä. Goşlaryny towugy ýüklämeli. Il-gün näme diýer, giýewleri bagşy diýer, utanjymdan ýere girjek. Akylyňa aýlana gör, kakasy! Kim bilen guda boljak bolýaň? Ýeke gyzyň bagtyn ýatyrjakmy? Heleý, men saňa şu çelik ýamanlygyň bardyr diýemok. Ýöne, baýyň ogly iki sapar öýlenen gyzymyzyň deň-duşam däl. Onsoňam, men Berker baýyň gapysynda 12 ýyllap patrakçylyk etdim, men oňa gaty belet ahyry. Wiý! Onuň ýaly bolsa gaty oňat. Baý bilen garyndaş bolsaň, hemmeleriň gözi gider. Maral jan ýag iýip, ýüpek geýer. Baý gyzymyzyň bahasyny ýetirer. Eý Alla! Men nätsemkäm? Guşda ganat bar, umyt ýok. Meň umydym bar. Men garaşaryn. Diýseňem-ä Berdimyrat sypaýy ýigitdir-le. Peýle işidir-dä. Maral! Maral, sen aglaýaňmy? Ýok, Begiljan, aglamok. Göneje gelipdir welin, o näme üçin eglendikä? Ýa bir zat bolaýdymyka? Salam aleýkum Zanetjik. Äleýk salam gel Öwezbegjan. Zanetjik Berdimyrat aga gelmedimi? Heniz-ä gelenok. Haçan geljek? Bu närse geler-dä, näme? O näme üçin siz bile gelmedi? Wah, ony goýbermediler oglum. Daýysynyň goňşy obasynda baý toý tutýamyş. Ony şoňa çagyrdylar. Berdimyratlyk işiň bardy, balam. O maňa dutar çalmany öwretjek diýýär-dä. Bir aý geçdem ol gelenok. Wah. Oň özem bärik gaýtjak bolup düzýä weli, goýberenoklar-da ozy. Oň gidenine bir aý bolanyny sen nirden bilýäň? Maňa Maral aýtdy. Hä. Begiljan tur hany oglum. Al gyzym saňa süýjüjik bereýin al. Dutar öwretjek diýen bolsa öwreder oglum. Hemmäňiz toýa geleweriňle how! Berkeli baý toý edýändirle how! Aýt, bagşy sazandalar how! Bilimiz berk guşawaryň-la how! Çarşenbe gün toý bolýandyr-la how! Toý üç gije-gündizläp dowam etjekdir. Toýa hemmäňiz geleweriň-le how! Baýyň toýuna meňzänok. Heý, ýeke düýedenem bir gelnanja bor ogşýar. Hawa. Alladan bidin çöp başy gymyldamaz. Hemmesi Allaň işidir. Ýok, öweý enesiniň işi. Sen bagtly ekeniň, Maral. Bilen bolsam gowy bordy. Garaýt, o tüki baýyň ogly telpek agam näme? Gowy sen nasyň atda otursanaý. Şeýtana sapak beren heleýdir. Wah, biçäre Maral. Maral! Gutly Maral! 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 Men seň goňşy obada düşlänini eşidip yzyňdan geldim. Aýak çekene Berdimyrat. Gel ikimiz dostlarça gepleşeli. Baýlaň toýa barmagy halamaýanyňy bilýän. Emma seni toýa çagyrýan baý däl-de öz garamaýak dostlaň, biz. Gaty köp adam ýygnanypdyr. Uzak ýerlerden bagşy-sazandalar gelipdir. Sen olara biziň bagşymyzyň aýdym aýdyşyny görkez. Sen amatsyz wagt geldiň, Jepbar. Ýok, baýyň toýy mensizem geçer-le. Öýden çykanyma bir aýdanam köpräk wagt boldy. Ejemiň gözi ýoldadyr. Ýok, başarjak däl dost. Berdimyrat. Eger-de sen häzir meň bilen gitmeseň, yzyňdan çakylykçy geler. Ýa-da senem indi ýetjek derejäňe ýetip, baýlardan çakylyk bolmasa gitmeýän bagşylardan bolaýdyň. Ýa Allaň-ow, Jepbar! Bagyşlamaýaryn. Ertir gel. Seň hatyraň üçin gidýän, Jepbar, dur! Berdimyrat bagşy gelýär! Hoş gördük bagşy ýigit, hoş geldiňiz. Geçiberiň. Toýuňyzam gutly bolsun. Sag boluň. Biçäre ýüregim agyrýar. Eşitdiňmi aglaýşyny? Eý, munda eý hossar ýokmyka? Bar, bolanda näme? Onda näme beýtdirekä? Näme ata utananoklarmyka? Eý, tanamaz beterem edýärler. Bular baý ahyry. Bolanda näme? Gyzam adam ahyry. Näme, baý bolanda edeňi edip ýörmelimi? Äý, Akly jan, janyňy ýakma. Bu bolýan işlere ikimiz akyl ýetirip bilmeris. Iň gowusy ýör bagşy diňläli. Ýör. Kepilinde bozan ýarym birnäçe säheri. Apak goýalym maraly. Indi adamlar bir çenem bolaýdy öýdýän. Gaýdybersegem boljak. Ömrüň uzak bolsun oglum ähli märekäniň ýüreginden turduň. Mämmetmyrat, meň ýatar wagtym boldy. Bagşa bir hal serpaý ber. Bolýa baý aga. Seniň aýdym aýdyşyňa baýyň göwni ýetdi. Menem hezil edip diňledim. Ine bol seň serpaýyň al. Hemme bagşylardan üstün çykdyň. Berekella. Sag boluň. Aziz agam, bu size menden sowgat bolsun. Alla bagtyňy açyk etsin oglum. Goç-goç ogluň bolsun. Döwletiň artsyn. Baý aga ýaman husydow. Ýekeje haly berdi. Şeýle bagşa bir kalamadyr. Ata wara ýükçi göhertýän pallap ýördi welin, gelniň ýanyna ýetmän bir ýerde uklap galaýmasyn. Diýmek, Berkelbaý nahak gargana birlik edipdir. Men toý etsem, gymmat halat-serpaý bolmaz. Ýöne meň toýum şagalaňly geçer. Seň bu toýuň nämeni halamadyň? Men halamok diýemok. Ýöne gepiň gelşine görä aýdaýdym-da. A-a, şeý diýsene. Sen alsyň Jepbar. Bu ýerde şatyň ysam ýok. Hany aýdyp berse hä? Bilesiň gelýärmi? Ho toý tutulýan öýüň gapdalyna baryp dymsaň, baryny bilersiň. Her adamyň ykbaly maňlaýyna ýazylandyr. Ol ýazgydan gaçyp gutuljak ýeriň ýokdur, oglum. O biçäräniňem ýazgydy şeýledir-dä. Artyk aga, näme üçin Allatagala şular ýaly adalatsyzlygy görmeýärkä? Oňa ähli zat aýandyr. Ähli zat Allanyň emri bilen bolýandyr. O biçäräň Alla öňünde näme etmişi bardyka? Men etmişi bar diýemok. Onda näme sebäpden ony ýazgarýarka? Men Allaň ýerinde bolsam şular ýaly zalymlaryň läşini şagallara şam ederdim-de gyzlara öz galaňyza baryň diýerdim. Heý-de bir jübsüz ýer üçin bir maşgalanyň bagtyny ýasaýmak bolarmy? Berkelbaý ýarym daban ýerem sypdyrmaz. Ine onsoň olaň kiseleri galňaberýär. Ynha meniň ýaly ýeňiýoluklar bolsa, garyplyk zerarly öýlenip bilmän ýörler. Atawyň bolsa üç aýaly bar. Hä, Sähet jan, ahyry ýürejiňi döküp diýindiň-ow. Zyýany ýok, gam çekme. Wagty ýok saňada gelin tapylar. Aýu gelin, açsana. Maral, açsana. Ýaňky bagşyň hoş owazy bar eken. Şoňa ýalyk sowgat beräýsem diýýän. Wiý. Näme bolman? Gelinimiz sowgat berip diýerin. Getir men gowşuraýyn. Sag bol. Berdimyrat, ene gelinimizden sowgat. Bu näme? Ah, bagtym. Meniň Maralymyň gelni boldumy? Ah. Görüň, bakyň, keç pelegiňiň işini, işini, işini. Keç bolansoň ketjalygyna baş goýdy. Maral hiç bakmady howmy gyşyna. Gyşyna. Kesik kesik ýaralarda dur eý, dur eý, ak ýar eý. Göýä artyk bizi ýürdün melekden, melekden, pelekden. Şol melege gulum ýetdi pelekden. Tenim deşik deşik boldy elekden. Elekden. Gam bermäge jan çykmaga ýüz goýdy, ýüz goýdy, ah ýar eý. Karar etdik bile barsak ikimiz, ikimiz, ikimiz. Bir ýapragyna batdy ýükümiz. Jellu bereýin dedi, bilip ýükümiz. Men bilermen seni bu dara Galybilmez, galybilmez, ah, Maraly. Berdimyrat! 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 Adamlar, siz meni ýazgarmaň. Şerigatyň ýolundan çykanym men bilýän. Maňa beýle gyýyp seretmäň. Ýöne meň razyçylygym alman satmaklygam şerigatdan çykmaklyk ahyry. Men Atawy ýigrenýän. Ine meň göwünlerim. Maňa rehimiňiz gelsin. Maňa kömek ediň. Adamlar. Meni ýazgarmaň. Ataw. Tursana, mahluk. Kaka! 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 Waý aja! Ýeterin! Waý, kaka! Beýle kaka! Al! Waý aja! Waý aja! Kaka! Kaka beýtme! Kaka! Kaka beýtme! Berdimyrat meni alyp gitdi. Berdimyrat. Ah, sen bihaýa gyrnak biýhä! Berkelbaýyň adyny şek getirmäge neneň het edip bildiň? Bak, sesiňi neçüýsi. Ýogsam damagyňy tersine çalaryn. It-toňaý! Bolýa. Göreris. Men ogluň öldürin, öldürin şohany. Ataw, ah, öldürmaçylyk edip gala almarsyň. Seresap bol. Birden toýumyz ýasa dönäýmesin. O biziň tohumymyzy atrak getirdi. Men olaryň ikisi bilenem mazaly hasaplaşaryn. Olaryň ikisinem dünýä inmedik ýaly ederin. Bolýa-da, kaka. Äý, Berkebaý işi ýöne goýmaz. Baý gelýär. Ýuwaş. Bu görlüp-eşdilmedik zat, ýöne men bulaň günäsini geçýän. Gorkmasynlar-da gidibersinler, bulara barmagyny batyrjak adam bolmaz. Indi meň aýym günüm ýaşdy. Hany meniň aýym günüm? Ýa-da bu giň jahandaky bet işlere, adalatsyzlyga göz ýaşlara seredesiň gelenokmy? Garyplara kim arka durar? Kim? Aýtsana Asman. Indi biz nädip ýaşamaly? Nädip? Nädip? Perhada heý. Saldy yşgyň dilbera janu jigerim oda heý. Wada-biga geçdi ömrüm, zaýa berdim bada heý. Ahy köp, efgany köp, bir köýe aşyk bolmuşam. Asyl käriňizi alyp göterdi. Ol dutary gaty oňat çalýar. Makul bilseňiz siziň adyňyzdan men dutary oňa bermekçi. Gaty gowy, gaty gowy Begli. Dutary oňa siz öz eliňiz bile gowşursaňyz has oňat bordy. Oglum. Bu dutar köp gowgalary başyndan geçirendir. Agyda aglap, şatlykda saýran dutar. Goý indiden beýläk bu dutaryň kirişlerinde söýgi mukamy ýaňlansyn. Goý indi bu dutar toýda çalynsyn. Al oglum. Sag bol atam. A indi bolsa.